Altın asrın altın zekinleri adlı mektep okuwçylarynyň ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyrynyň ýokary guramaçylygy bilim özgörtmeleri üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň öz boşly beýanydyr. 1400 goly okuwçy himiýa we biologiýa boýunça Oğuzhan adynaky inžener texnologiýalar, astronomiýa boýunça Magtymyl adynaky türkmen döwlet informatika, rus dili, ingliz dili boýunça halkara senagatçylar we telekaçylar universitetlerine, türkmen dili we edebiýaty boýunça türkmen owa hojalyk, geografiýa we taryh boýunça Seyit Nazar Seýdadynaky türkmen döwlet mugallimçilik, matematika we fizika boýunça döwlet energetika institutlaryna bäsleşerler. Ýaşlaryň almy gözlegleri bolan ahlasynyň ýokardygyny ders bäsleşikleri äşgär edýär. Mektep okuwçylary uly gyzyklanma bildirilýän ugurlarda özleriniň bilim derejelerini görkezýärler. Bilim ministrligi tarapyndan geçirilýän bäsleşik okuwçylaryň almy gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Ol hormatly prezidentimiziň bilimi ösdürmek baradaky öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanyşlydyr. Okuwçylaryň altyn asryň altyn zekinleri adly ders bäsleşigi aýratyn tapawutlydyr. Çünki oňa gatnaşýanyň maksady okunudygy ýeňişe bolan anamy aýdyň doýlýar. Mektep okuwçylarynyň alma gözlegleri ýaşlaryň dünýä garaşlarynyň geňligini, alma bolan gyzyklanmalaryň ýokardygyny, sany bilim ulgamynyň ýokary netijeleri beslenýänini görkezýär. Bu ýagdaý bilim puwdugynda hormatly prezidentimiz tarapyndan kesitlenen işleň üstünlikli durmuşa geçirilýänine suwtnamadyr. Munyň özi ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara öňlerine laýyklykda ösýänini görkezýär. Degişli dersleri boýunça bäsleşikliň çekeleşikli häsiýeti okuwçylaryň geçilýän sapaklary çuňur özleşdirýänliklerine suwtnamadyr. Hormatly prezidentimiziň bilim siýasatynyň esas maksadlarynyň ýaşlaryň bilim mabatda öz okuwyny, zekini dol ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdygyny nyktaýar. Ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miýwesini berge. Häzirki wagtda özleriň köp ogry zekinlerini we okuwyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwrüni ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilim we dörejilik mümkinçiliklerini ösüş derejesi ilmi tehnik täzeliklerini ornaşdyrmak bilen şertlendirilendir. Ma'lum bolýarly häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň milli bilim ulgamyna başlany başlan giň meşhurly özgörtmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýändigini we okuwçylaryň ilimler dünýäsine çuňur aralaşma ugruna döwlet derejesinde alada edilýänini alamatlandyrýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda sany bilim konsepsiýasynyň gelip çykýan wezipeleň degişli derejede amala aşyrylmagyny, ýurdumyzyň ýaşlarynyň halkara ähmiýetli bilim bäsleşiklerine gatnaşmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýurdumyzda bilim ulgamynyň ähli ugurlary boýunça kämilleşdirilýäniniň nowatdaky beýanydyr. Altyn asryň altyn zekinleri adly ders bäsleşikleriniň jemleje tapgyryna gatnaşyjylar ýurdumyzda okuwçylara berilýän bilimiň ýokary derejesiniň üpçün edilýänligi we dürli ugurlary boýunça bilimi kämilleşdirmek ugruna zerur şertleň döredilýäni üçin gahrman arkadagymyzy hemem arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadagymyzyň ýaş nesli baradaky izgiderli aladalary hem tarapyn bilimli, intellektual we ruhy taýdan ösün watan söýüjü ýaşlar terbiýelep ýetişdirmek meselelerini ähmiýet bermekleri mektep okuwçylaryny bilimler dünýäsinde bele sepetleri eýelemäge ruhlandyrýar.